Assalamu alaykum qadrli dostlar, do'g'onlar, hammaga hoş geldiniz. Men adım Recep Hasanov. Men özüm Türkmenistandayım. 2010-yılda men Daşayurda okumana gittim ve şondan beri kendi yurtları gezdim, gördüm, täze kulturaları, täze adamlar bilen tanıştım, gatken 2015-yıllarda men okumu gutaran yıllarım birinci sapar kriptovalyuta almany karar verdim. Yani 2010-yılda birinci sapar bana Bitcoin almanı teklif ettiler. Şu vaatlar men Ukrayna'da yaşayadım. Anlamoktum bungalı vaatlara. Dedim ay yok. Bana ongalı vaatlarınızı ködürlemeyin sebebi neyimiz attığını bilemok. Belki ağlıdır vaat. Şondan beri men dedim yok bana vaat etmeyin. Ve 2015-yılda şeyle oldu. Bir Sitvoy kampanyadan bana teklif geldi. Birinci sapar şu vaatlar ve şon tölevini kriptovalyuta etmeliydiler. Menem mosa düşünemek, yeni de bir aldığımı koydum. Men koyvasını ettim. ...2016-yılda Türkiye devletine giden vaktim, Türkiye devletine birinci sapar şonu ahir sonunda yine şu kriptovalyuta men durmuşuma yeni gelen için men sonunda dedim men barlak göreyim şu zady neli işleyek men hiç zat bilemoktum. Ne big blockchain hakkında ne başka zat hiç zat bilemoktum. 2016-yılda birinci sapar men 27 bitcoin aldım. 27 bitcoin şu vaatlar men $347 aldım ve bir kampanya tölek etmeli, şu töleği şu bitcoin'in üstülen ettim. Ve şonda men hayran qalan zadım. Bu ne edip banka varan ok, hiç zat eden ok, ortada bir kurum yok, hiç zat yok. Peer to peer de adamdan adama geçirip bolyan zat. Giyeceğin yarı olsun, kaçan olsa da ve gatti kiçik komisyası var. Men şonda birinci sapar Bitcoin bilen tanıştım. Endi gezek Bitcoin'e gelenle Bitcoin näme? Blockchain näme? Kim döretdi? Ne edip işleye? Olatlarım şu an bir-birden geçerdi. Satoshi Nakamoto. Bu adı hoca yadınızda sakla. Satoshi Nakamoto bu ya bir şahıs ya da bir topor. Kimdiğini ente hiç kim bilip bilen o topor mu ya da bir belli bir şahıs mı? İlkinci Bitcoin'in yani blockchain'in ilkinci kodunu 2008 yılın 17. noyabr ayında internete koyup başlaya. Yani şahıs ya da topor. Satoshi Nakamoto. 2008 yılda dünya krizisi olup duran vaktinde Bitcoin'in blockchain'ini yazıp birinci kodlarını çıkarıp başlayalar. Yani 17. noyabr ayında. 2009 yılın 3. yanvar ayında birinci Bitcoin'i çıkarıyorlar. Ondan sonra geliyordu 2010 yılın 22. May ayında Laszlo Haynes diyen bir adam Bitcoin'in gücünü görkezmek için gidiyordu pizzeriyadan 10.000 Bitcoin'e 2 sanak pizza alıyor. Yine şu günden beri her yıl 15 yıldan beri Pizza Day diyorlar. Pizza Day demek yani pizzanın günü. Sebebi 10.000 dünyada şu anki Bitcoin'in bahasını sanak hesaplap görsek dünyada en kımmet pizzaların biri şu oluyor. 10.000 Bitcoin'in şu anki gününü hesaplap görseniz şu anki kurslarını göremezler şu an $37.000. $37.000 bir Bitcoin'in bahasını hesaplanırsa $370 milyon. Yani 2 sancak pizzanın bahası şu anki gününü $370 milyon. Ana. Yani şu tayçenli geldik. Şimdi blockchain neymi? Bitcoin sanı neye çeker? Например, dünyada köpüğünüz biliyorsunuz işte altın çekli, yani gazvalmanı kıyın olduğu için altının bahası uçup gitti. Bitcoin'i şon yalak fikir edip biliyorsunuz. Bitcoin neymi diyeniz? Yani Bitcoin altın yalak fikirlenin. Düşündünüz mü? Yani altın var ve Bitcoin var. Yani Bitcoin sıfravoy zolota diyorlar Orçasında. Yani sıfravoy altın. Yani Bitcoin'in en goğu tarafı onun çeklendirilmesi. Yani belli bir mölçeri var. Şondan kendi bolup bilen o. Hiç kilek yağdaydı kendi çıkıp bilen o sebebi kodu var. Yani 2008 yıllardaki kod yazılıyor. Şu kodda 21 milyon sanak Bitcoin bolup bilýär. Boldy. Şondan soň 21 milyon bir bolup bilenok. Täzesi çıkıp bilenok. Hiç kilek ýagdaýda. Seýär şoň çägi bar. Çäkden çıkıp bolanok. Indi häzir diýeli
Bitcoin'un şu vaqta çelle näç sanagy çykdy we näç sanagy ýene çykmaly diýip soraňyz bolanda Bitcoin'un şu güne çenli 19 milyon 222 min sanagy şu wagt mining edildi. Mining hem geçers näme degeni. Galan ýene de 1 milyon 800 sanagy 2140-njy ýylda iň soňky Bitcoin çykar. Bitcoin özü nerden gelip çykýar? Mining sereden ne dip işleýär? Mining demek ýani gazyp almak. Gazyp almak diýilende hakykatdan işlenýän bir proof of work diýilýär da. Yani proof diýmek hakyky dokazatelstva ýa-da work diýmek işlemek. Yani proof of work sistemasynda işleýän üçin hakykatdan işläp gazanmak diýmek ýani mining. Ana şol mining bolonno matematik zadaçalar bolýar. Mektebe geleňizde ýani mugallimse kiçiräjik bir matematika mesele berende ýani çözýäňizde beşlik alýaňyz, dogrymy? Ana şoňalykda matematik professorlar var. Ana şolar bir zadaçany, uly zadaçany, например, 5 ýyl, 10 ýyl, 20 ýyl çözýär. Ana şoňalyk ullukan zadaçany, ýani kriptografiski mexanizmlar, olar has çal çözýärler. Anti-miner her hile şoň aparatlaryň her hile görnüşleri var. İçindäki programmирование, ýani meseleni has çal çözýär. Ve şu her bir çözülen zadaçyda täze bir blok açylýar. Şu täze bir blok açylan wagty şoň her bir açylan täze tapılan bloğu näme berilýär? Sowgat berilýär. Da как бы yani вознаграждение diýerler orççasyna, yani sowgat berilýär. Şo sowgatyň görnüşi yani Bitcoin. Düşündiňizmi? Bu meseleler gitdikçe has kıyınlaşýar. Şoň üçin diýeli 15 ýylyň içinde 19,5 milyon Bitcoin gazyp alynan bolsa, onu näme üçin beýleki galan 1 milyon 800 ýene 100 ýyllap gazyp alınmaly diýilen sora ýüze çykyp biler. Ana şoňalykda men size diýjek zadym, her bir çözülýän meselelerde her bir 4 ýylda bir sapar halving diýilen mesele ortaga gelýär. Halving diýilende ýani berilýän sowgatlar ikiye bölünýär. Diýeli ilk başta ýani her bir zadaçany, ýani her bir meseleni çözülenden soň bir blok tapylanda her tapılan blok üçin 25 Bitcoin berilýärdi. 4 ýyldan soň halving bolýar, ýani ikiye bölünmek diýilýär, will ikiye bölünýär. Ana şo ikiye bölünen wagty ýani gelýän 25 Bitcoin uje 4 ýyldan soň 12,5 Bitcoin'e düşýär. Her bir halvingda. Şu gün üçin 4 halving boldy. Indim şu wagtky täze boljak halvingda hasam düşýär. Her halvingdan soň täze tapılan bloğu ikiye bölünüp has az berilip başlaýar. Ana şoň netijesinde de inniki geljek Bitcoin'lar hemmesi az-azdan bolan üçin has dabyçysy, ýani gazyp almak has kıyınlaşýar. Şoň üçin täze tehnologiýalar çykýar, täze video kartalar çykarýarlar. Şoň üstünde biznesmenler pul işleýär, beýlekler hem, minerler hem, ýani gazyp alýan adamlar, kriptografiski firmalar gurýar, zat edýärler, daşary ýurtlarda, Amerikada, Kitayda, Rossiýada, kän ýurtlarda bar. Olar hem o başka bir görnüş diýilýär. Biz o mining bilen zanimasiýa edemiz, giremiz. Biziň zadaçamız şo blockchain'i öwretmek size. Näle şo sistema işleýär? Blok näme? Blockchain. Yani blok zinciri. Her bir blok diýilende 4 zady gözüňize getirip görün. Şu taýlarda goýarsanlar, gutujuk. Şo gutujugyň içinde bir topor maglumatlar bar. Indi ýani blok tapylla, täze mesele çözülen wagty transaksiýa diýilýär. Yani belli bir Bitcoin'i başka bir ýerine uğradan wagtyňyz, napример, şoň maglumatyny beýleki inniki tapyljak bloga geçýär. Yani birinci blok, ikinci blok. Indi şu ikisi çatylan, dogrymy? Indi ikinci blok, yani birinci blokdaky el iziýalak, izini saklaýar, berde maglumatyny we öz maglumatyny saklaýar. İkinci blokdaky. Şeyde ben bir-birine çatlaýar, her bir transaksiýada täze blok ýasalýar. Hash diýilýär onda. Her bir ýasalan bloklarda ana şoň bir-birine çatykly bolan üçin blockchain, ýagny blok zinciri her bir ýerine çatykly. Ana şoňda blockchain diýilýär. Şoň Bitcoin'in iň öňde barýan gerekli zady, soň arkasyndaky duran tehnologiýa. Ana şol blockchain diýilýär şoňa. Sebebi o blockchain'i hiç hilek ýagdaýda döwüp bolanok, içindeki maglumatlar alyp bolanok, hiç edip bolanok. Egerde açarjygy bolmasa. Açarjyk diýilende ýani bir açarjygy gözüňize getirmän gatullukan kod bolýar. Onu döwmek ýa-da döwüp açmak aty kıyın bir meseleden biri. Hakerler hem onu ansat edip bilenoklar. Onu näme gadyrly dostlar? Bitcoin, blockchain ve kim tarapından çıkarılıptır, näçinji ýylda çıkarılıptır, näme üçin çıkarılıptır, bu hakkında görleşdik. Indiki videomuz
sözlük bolar. Kriptovalyuta dünyasındaki sözlükler. Haysi sözler var, näme terminler ullanylýar, ana şu hakynda indiki videoda görüşýäris. Ve ýatdan çykmanka like knopkasyna basyp komentar ýazmany ýatdan çykarmaň ve hökman suratda podpisasiýa ediň, bizilen galyň. CS komandasy.